Bağ wagtçary owadan ýaýlada bağlaryň şahalaryny öldürne hemrah edinip, balary bilen ýaşylja inni ençeme ýyl bäri agdybirlikde goňşy bolup ýaşaýardylar. Bular bir-birini syýlap, hormat goýup, näme tapsalar paýlaşyp çyk ýer ekenler. Balary bal toplamak üçin işe giden wagty ýaşylja da balarynyň öýüne sereder eken. Öz gezeginde balary işten gelen soň ýaşylja ýapraklary toplamany kömek eder eken. Indi bir näçe gündir bularyň agdybirlikde ýaşaýyşlaryny goňşy baglaryň birinde ýaşaýan ýalta garga gözü gidejek bilen syýnlap otyrdy. Balary işe diýip giden soň ýaşyljaň ýanyna gelip balaryny ýamanlamana başlapdyr. Öz goňşysyny gowy tanaýan ýaşylja garga näçe gagyl edip gürlese de oňa gulak asman öz işleri bilen boluberipdir. Ýalta garga bolmajagyny bilip balarynyň ýanyna barypdyr. Görse balary başagaý bolup bal toplap ýören eken. Ýanyna baryp goňşy ýaşyljany ýamallap şeýle diýipdir. Balary, sen goňşyňa gatynan ýaň boli, ola sen işe gaýdan soň balyňdan ogurrynça ip teziledip ýör. Balaram garga gakarly seredip, "Aho, ýalta garga, sen işiň güýjüň ýokmy? Goňşymy kimizin aramyzda gep gatnadyp ýörmekden başga, he?" Iki goňşyň agdybirligini bozup bilmejegine gözü ýeten garga gakaryna bäs gelip bilmän balaryň öýüni çokup bagdan gaçypdyr. Balary öýüniň ýerde ýatanyny görüp gargany iňmesi bilen çapmagy durupdyr. Garga diýip ýalwaryp awsyna çydap bilmän gaçyp gidipdir. Ertesi gün ýüzü gözü göwgala, pakka bolup ýüzüni şişirip aglap oturan gargan ýanyna dosty gelipdir. Endamyňdaky çişler näme? Dost, näme bol saňa? Näme üçin aglaýar? Ýalta garga bolan wakany birin gurrun beripdir. Bolan wakany diňlän dosty: "Bary düşnükli dost. Sen öz diliňden bela galypdyň. Dil bela diş gala diýlenne. Goý aglama. Seniň nähil akylly, agdybyr, dostlugy wepaly goňşularyň bar eken. Olardan ötünç sorada şolar bilen dost bolup ýaşaber." Ýalta garga balary bilen ýaşyljadan ötünç sorapdyr. Garganyň ýalgyşyna düşünendigine begenen agdybyr goňşular garga bilen radylaşyp, bular 3 tan dost hem goňşy bolup agdybirje ýaşap beripdirler.